بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatly cemaat, hurmatly momin musulmanlar, hurmatly tuğanlar. Birinciden maktav jana alkış, dünya yüzdägi padişalarda padişa kılıp, padişalaryň üstünden hökümni jürgizgen Allah Rabbul İzzat üçin maktaw jana alkışlar bolsun. Bizden akyrynky Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah'ın rahmet jana salamy bolsun. Dünya yüzge birimdik, yntymak, dost, iman, sabırdylyk jelegini jelbiretgen, jetim menen jesirden başyny sylagan, awaldan suragan, bardyk hukuklardy bergen bizden Peygamberimizge Allah'ın rahmet jana salamy bolsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifde aytgan karamatul awliya hak. Awliya Hudaýga jakyn adamlardan keremeti hak dep Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifde aytgan. Bul peygamberlarga bolsa mucize bolat, awliyalarga keremet dep sana aytylýar. Hazreti Umar razıyallahu anh'ın doğrunda Hazreti Umar 42 mamleketke padişalyk halif bolup turgan uçurda halife bolup bir cemaat mücahitlerdi şol başka bir өлkege jönetkenler. Ketkenine bir ay boldular. Oşonda Hazreti Umar razıyallahu anhu minberge çıkıp hutba okuvatkan uçurda cuma günü Allah Rabbul İzzat oşol bir aylyk üçin ötken sariyany Hazreti Umar'a körsetdi. Al şu düşmandyň joluna karay ketipetken uçurda ya amira sariya tahtal jabal. O sariyanyň jemaatyň amiri tow jaka burulgany dep turup nuktu başka jaka buruverdi. Ana muny keremet dep aytylýar. Hazreti Umar bir ay murda jönötkendi Allah Rabbul İzzat Cuma günü maşallah minberde körsetip ötär. Keşegi meselede Hacı Ahrar Valini aytyp kettiminde munun tarjim mahal kıssasyny aytyp bereýin. Hacı Ahrar Vali Samarkanda öte çoň awliýa bolgan. Şol çildehanaga jylda kirip 40 gün hiç bir mahluk menen baýlanyş kılbay, jalaň Allah Rabbul İzzat menen baýlanyş kılıp, Allah'a ibadat kılıp çildehanada bolat eken. 7 yaşardan 70 yaşa çeyin jalpy eldin ozunda Hacı Ahrar Vali dep öte daňky maşhur eken. Anan bir alim ziyaret kılaýyn dep anan şol Samarkandyň şol çöl menen, toglar menen, jylgylar menen barat eken. Ketip atkanda bir top koýlardy köret. Koyçular kaytarıp yürügen. Bular kimdeki dese Hoca Ahrar Valiniki deydi. Maşallah. Ondan keyin ketip atsa dağı bir köptögen uylardı köret. Ana da koyçular kaytarıp yürüget. Bul kimdeki? Hoca Ahrar Valiniki. Ondan keyin ketip atsa jolda жүзüm baktardı köret, anar baktardı köret. Kimdeki bol Hoca Ahrar Valiniki. Oşondan ankin ikilenip bir yürekke iki süýü, iki muhabbat kanday batat eken. Yürekde Allah'ın süýüsü, Allah'ın ışkısı boluş gerek. Je dünýäniki boluş gerek. Bul bardygy Hoca Ahrar Valiniki deyip. Bul wali bolsa, keremetli adam bolsa, awliya bolsa kanday bul dünýäge munçalyk batyp ketipdir. Kaysam bu jolumdan, emek şunçalyk keldim. Barıp ziyaret kılaýyn dep anan. Barup şo çildehanasyna tabat kireýin dese şol sırtda moldaçylar, hyzmatçylar, şagirt, muritleri turatken. Men palança alanman şu Hacı Ahrar Valini ziyaretine keldim. Aytyp koýsaňyzlar. Anan kirip anan şunday alam kelipdir size ziyaretke degende aytgynan kirsin. Kirgenden Hoca Ahrar Vali şonda keremetini
izhar kılıp, açık kılıp körsetken kende maşallah. Anan sen maňa şu ziyaretka çykkan uçuruňyzda jolda bir top koýdu kördüňiz, bir top uýdu kördüňiz. Kimdiki dep suradyňyz, Hoja Ahrar Waliniki dep jogap berdi bardyga. Baktardy kördüňiz, Hoja Ahrar Waliniki degende kilenip kaýsamby, kaýtbasamby, barsamby, barbasamby dep eklenip kaldyňyz. Şu dünýä zahiran üstürkden bardygy meniki bolsa dagyn, birok şol eli jurt, şol adamlar wakil daýyndalgan, her birine zeketini, uşuruny berip Hudaýyň jolunda waqf, köprü, su çygaruw şol hawaïjin nas adamlardan muhtajlaryna bardygy işletilet. Birok şunçalyk dünýä meniki bolsa dagyn, sizdin o içgiriňizdagy altyndan ölçeminçelik meniň yüregimde dünýäniň mahabbaty jok dep keremetli maşallah aýtgan eken da. Bol kelgen ziyaratçı alym şo içgirine bir altyndy salyp tögeregini tigip goýgan eken. Biri Hoja Ahrar Wali maşallah şonu izhar kılıp aýtdy da mana garasaňyzlar. Bol karamatul awliya hak buga işeniş gerek. Akidada da kelet bol. Peygamberlardyky mucize. Daha bir erece kelet hasanatul abrar sayyiatul mukarrabin deyt. Jakşı adamlardan abrar dep jakşı adamlardan hasana jakşylyk işleri, sowap işleri, sayyiatul mukarrabin Allah Taalaga öte jakyn adamlarga jaman bolup sanalat. Buga misal Hazreti Musa şol Allah Rabbul İzzet men munajat kılaýyn dep turu toğuna ketip atkanda bir koyçu beçara şol koyunu kaytarıp jürüp Allah Taalaga öte içi açyp Allah'ım Hudaýym susadyňby, susasaň men su bereýin saňa. Kursaň açdyby, kursaň açsa men tamak bereýin. But kiyimiň jyrtylyp kalsa ana jama bereýin dep beçara şönti özüniň ihlasy boýunça şu süýlep ketip atkanda Hazrat Musa ey jahil mahs koyçu. Allah içiret, içbeyt, jediret, jebeyt, uktatat, uktabayt, öltüret, ölbeyt. Bunday sözleriňdi süýlebe. Başka. Devaran turtoga çygyp Allah Rabbul İzzet men munajat kılaýyn degende Allah aýtgan eken ey Musa kaýtgynyň. Janagy koyçunun sözü öte maňa makul kelip, öte jakşy süýlep etken malda sen any toktatyp goýdyň. Baryp keçirim surap, andan keyin menen kelip munajat kıl degen eken. Ana endi bul Hazrat Musa Allah'a mukarreb, jakyn adam. Bul janagy koyçu özüniň ilimi menen, özüniň ihlasy menen şo süýlep etkeni buga saýýah bolup atat da Hazrat Musaga. Biro Allah Rabbul İzzetga jakkan eken de şonu sözü. Şol üçin bul peygamberlerge kelgen nerse mucize, awliyalarga kelgen nerse keremet. Bulardan bardygyga ýakyn menen, akida menen işeniş gerek. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.